hiç bir dil bilmeyen olsak, hiç bir söz bolmasa da o wagt hem pikir edip bilermedik. Bunun jogabyny bilmek üçin hiç bir söz bilmeyen, gaty ütgeşik bir adamyň durmuşyna mehman bolmagymyz gerek. Beden dili mugallimi bolan Susan Schaller bir gün mektebiň aýry bir ýerinde hemmelerden aýry ýagdaýda duran birini görýär. Bu gören adam 27 ýaşynda, doğulandan beri ker, Meksikalı bir eken. Susan bu adamın ýanyna baryp beden dilini ulanyp "Salam, meniň adym Susan" diýär. Bu sözlerden soň garşysyndaky adamyň hem öz adyny aýtmana garaşýar. Yok, ol hem "Salam, meniň adym Susan" diýip beden dilini ulanýar. Susan hem näme bolanyny hayran alyp "Yok, meniň adym Susan" diýär. Bir näçe wagtlyk çekileşikden soňra Susan ol adamyň gözleriniň içine seredip, ol adamyň däli bolmanlygyny bilýär. Egerde bu adam meniň edýän beden dil hereketimi gaýtalaýan bolsa, onda bu adam menim näme diýenimi düşünmeýän bolmaly. 27 ýaşyndaky bu adam dilin nämeligini bilmeýärmiş. Susan'ın ona diýenlerini düşünmeýärmiş. Çünki 27 ýyl boýunça ona hiç kim beden dilini öwretmendir. Hatta özünün ker bolanlygyny hem bilmeýärmiş. Çünki ses diýilen bir zadyň barlygyndan hem habar ýokmuş. İnsanlaryň biri bilen gepleşen wagtlary dodoklarynyň gymyldamagyny, birek beren dodok hereketlerini okuýarlar diýip pikir etýärmiş. Özünün dodok hereket okap bilmeýänligi üçin özüni samsyk hasaplaýar eken. Susan ona Indefonsa adyn berýär we ona beden dilini öwretmäge başlaýar. Emma Susan'ın eden hareketlerini hiç birini düşünmeýärmiş. Diňe eden hareketlerini gaýtalaýar eken. Beden dili bilmeýän bir ýerine beden dili bilen beden dilini öwretmek gynandyrjy bir ýagdaý, aýlar boýy hiç bir zat öwrenmek başarmandyr. Emma günleriň birine gaty täsin bir ýagdaý bolýar. Susan bir gün dersde Indefonsanyň doňup balanlygyny görýär. Ve sonra da Yunus bilen töwrennek hemme zady serdip başlaýar. Sonra da birden Indefonsanyň gözleriniň içi parlapdyr. Soňuny düşünüpdir. Hemme zadyň bir ady var. 27 ýyl boýunça dil diýilýän bir zadyň barlygyndan habary bolmayan bu adam dünýä täzeden dowlanýany boldy. Susan'ın gözlerinin içine seredip yekemeki töwrennek hemme zadyň adyny soraýar. Susan hem ol goşlaryň adyny beden dili bilen düşündirýär eken. Indefonso bir näçe wagtdan soňra aglamaga başlapdyr. Bir pikir edip görüň, 27 ýylyňyzda hiç kim bilen dowly ýagdaýda gatnaşyp gurmadan, ýalňyz başyňyza hemmelerden uzak durup geçirýäňiz. 27 ýyl boýunça dilden mahrum, hiç zadyň adyny bilmeýänligi we hatda öz adyny bilmeýänligi üçin aglaýarmyş. Indi bolsa hemme zat öwrenmek wagty geldi. Yıllar sonra Indefonsa beden dilini dol öwreneninden sonra Susan onun bilen gurrundaşlyk üçin ýanyna gitdi. Aklynda soramak isleýän bir sora bardy. Sözler bolmadan pikirlenmek näýli bir zat? Emma her sapar bu sora Indefonsa soralanda ol özüni aňlatmakda kynçylyk çekýärdi. Çünki beden dilini öwrenmeden onuň üçin dünýä bir garanky berýärdi. Diňe bilemok, ýadyma düşenok. Ýeke bilýän adam indi ütgeşik pikir etşim diýärdi. Şemalyň öwtüşini, soğuň sergilligini, gülleriň ýysyny we hemmeleri ýaly Indefonsada bilýärdi. Emma aklynda bulary aňladyp biljek sözler ýokdy. Bu sebäpden garankylykda ýaşaýanlygyny aýtjar. Aklymyz sözler bolmadan şekiller bilen hem pikir etmek ukyýynaýdyr. Hatta hudojnikler pikirlenýän wagtlary sözlerden hem has köp şekilleri pikir edýändiklerini aýdýarlar. Bilim adamlary ýeke bir söz hem bilmeýän adamlaryň görmek arkaly şekiller bilen pikir edýändigini tasdiklaýarlar. Ýene-de sözler we şekiller arasynda bir gatnaşyk bar. Sözler bizi ýalňyşlyklarymyzdan uzaklaşdyryp hakikata ýakynlaşdyrmak güýjüne ýedir. Aklymyzdaky pikirleri başgalaryna sözleriň üstü bilen geçirip bilýäs. Ýagny dil bizi bir-birimize baglaýan bir kileýdir. Hatta dil biz ýaşaýanlar däl, geçmişde ýaşanlar bilen gelecekde ýaşajaklary bir-birini baglamak güýjüne ýedir. Bir pikir edip görüň. Sözleriň bolmadygy bir dünýäde Kopernik oýlap tapan zatlaryny ýazmazdy. Galileo pikirlerini aýdyp bilmezdi. Newton ol göz bilen görülmeýän güýje, ýeriň dartyş güýji adyny berip bilmezdi. Sözler bolmasa, diňe aklymyzyň 4 diýwarynyň arasynda dıkylyp balardyk.